Salam aleyküm. Habarsız galmayıp beşiğinin yübiley bölümüne hoş geldiniz. Yübiley bölüm. Näme üçinmi? Bugün eýýär habarsız galmayıp beşiğinin 20-nji bölümü. Ve şu wagt geçenni bizi gollaýanlarga köp minnettar. Täzelikleri geçmämizden öň geçenki bölümde like basyp tesir ýazyň diýipdik. Tüweleme ýaşlar hemmeňiz tesir ýazdyňyz, like basdyňyz, tesirler rekord. Köp sag olun. Mundan beýlekem şynýal aktiv bolmagyňyzy unutmaň. Başlaly täzeliklerimize Kare bilen. Kareň Instagram sahypasyna täze aýdymyny sülgünjenjen videosy bar. Yüzüm gömdüler, gözüm görmedi. Bu yer nireke yağmur görmedi. Gele yanıma benim sevgilim. Gele yanıma benim sevgilim. Vepa Gellif, Vego diýip tanalýan aýdymçymyz täze klipi ýaşasym gelen o. Yaşasım gelen o, havamı duyamam, sevimi satamam, özleyirdim. Sensiz yaşasım gelen o, bedenim duyanam. Vego aýdymy gördüm, tüweleme gaty gowy bolupdyr. Esasan hem maşynyň ýanyna çorny beli ýeri ýarya. Beýmurat Ögözmuradov, gelin. Aşıkların intibari, gelin bollum, unutmarın ol kalın kaşın, dimanakti gözün yaşın. Dostlar, ýadyňyzda bolsa partnerimiz Horjun TV bilen bile hereket edýär. Horjun TV'de indi agza bolmak has hem aňsat. Siz hem agza bolun we öz videolaryňyzy ýükläp bilersiňiz. Her bölümde şeýle değişmeler bolsa hem elbet boljak ya. Murat Molla, çal tutulan toy. Ay buraya. Şu canlı oyunçunu şöyle olanı vurup. Yine bir täze klipimiz Parahat Pürjaev'den unutdun meýem. Eyyam, unuttum eyyam, bağlımı sen eyyam, nerede tuttun menden hasiyen. Aydym gowy Parahat. Ýöne şul studiýan klipleri az pesrak düşürilýär. Mekan Baýjaev'den hem täze klipi Asman Gözlüm. Asman gölüm sen gel bana, aylanalı yarım saylana, bahşediyen ömrüm men sana, avudun yarım. Gözel Anna Muhammedovanň hem täze klipi Demdem. Arlanmaya, sevgi senden yanmaya, yalan sözlerinden ençe yürek yanni. Geçenki bölümde näde Gmail açmaly, näde YouTube'da agza bolmaly, näde tesir almaly bilmeýän bolsaňyz bize ýüz tut diýipdik. Siz hem köpüňiz ýüz tutduňyz. Indi nesip bolsa ýakynna şo barada video çekip ýüklersiz. Rap dünýäsinden täze tans etdirýän baryny. Tansettiren barını. Kutsattın prizarını. Kıfatlar nazarını. Kızattın nazarını. Serdar Ağaly, öýkelerim. Öykölevim menden, arzularım yüreğim senden. Sen bolmasan ama bilmen, sana döneyün ah. Sizden bir zady gyzyklanasym gelýär dostlar. Geçenki bölümüň görülmesi öňkü bölümler ýaly däl. Pes. Birinjisi YouTube statistikasyny gaty bozýar. İkincisi siz hem dostlaryňyz bilen paýlaşaňyz öýtýän. Dostlaryňyz bilen paýlaşmaň iň aňsat ýoly bar. Bilýänsiňiz hemmämiz imo programmany ulanýar. Imodan durjay edip paýlaşsak bizi gollap bilersiňiz. Ýadyňyzda bolsa himayetkarymyz Fitch House we Mediatema logolu futbolka aktiw bolana sowgat eder diýipdik. Köpden narsyny ýa-solyn Özbegistanyny türkmen Batyr agamyz ýaman aktiwni we Batyr agamyza bizden sowgat badyr. Ýaşlar, size gowy täze teklifim bar. Siz haýy şäherde ýaşaýan bolsaňyz, şäheriň tanalýan ýerine Mediatema agzalaryna salam diýip video çekip ýükläp bize uğraşsaňyz, biz hem inniki bölümde agzak geçeriz. Gep beşigi tamamlamamyzdan öň dostlar, habarsız galmaýap beşigini hepdäniň haýsy gününe görüşüňiz gelýär.
Ştaýdan öz sesinizi berin. Ve görüşýänçe hoş, sağ olun. Bize dönelim, bize dönelim. Medyada mı? Goldurdum mu? Salam aleyküm. Havarsız kalmayıp işini. Şu an geçenini biz çal gidelim çal teatrkere başlamamdan geçenki bölümde Have Punk'ı niye atıyorsun? 2 3 Yine var. 2 3 Düşünmedim ben zaten. gördüm. Klip gördüm. O. Esasana Çornbeyli çeken yeriniz. Asman güzeli. Sen hem tane klipi. Sonya, velin şu stüdyen klipleri az pesirek düşürülüyor. Rap dünyası ne tane inovasyon havu verdi Sonya ya da. Padarka dedim mi? Koysana. Batrağımızdan. fikrini unutuyor. Ansa da yadınıza düş. Küçük House bilen mecetime logalı futbolkalar. Gel hayda gel. Benim- Gel hayda. Davay, davay. Haydi. Sen daha teki ya. Tamam. Emmesi düz yok gol ya. Davay. Aşağıdan tanalayan yeri. Tanalayan yeri. Aha, Belli vururum şoda belli vururum. yeri yani. Stayden öz sesinizi verin ve görüşençe. Bize dönelim,